Salam eylik edilişler, mehriban vatandaşlar. Bakın paykazım mani mağtumul pırağı yılında yurdumuzda toy bayramların mekanı ata vatanımızda elmidama her bir Türkmen maşgalatına ağdı verilin asudolun hukum sürmöni beyik bir vardan dile ediyat. Bizi bağıtlı günü, bağıtıyar günü yaşayan, medeniyetimiz mertebeleyen, sunğutimiz sarpalayan Türkmen halkının milli lider kahraman arkadağımızda, hormatlı prezidentimiz, arkadağlı kahraman terdarımızda köp sağolsunlarımıza ediyat. Koy kahraman arkadağımızın, arkadağlı kahraman terdarımızın canları sağ, belet taşlar aman, tutyan tutumlu işleri, elmadama, rovaşlıkları vetlensin. Mehribanlar şeyle acayip arzuları size yollap, Türkmenistan'ın medeniyet ministerlerinin şeyle hem Türkmenistan'ın televizyonu, radyo yapışıkları ve kinematografi var adakı devlet komitetinin miras tele ilmin dörötücülük toparlarını bilirlikte sunğutuma sarpa varatlı yurdumuzun 5 vilayetinden yani Ahal, Balkan, Daşoğuz, Levap, Maruk vilayetlerinden gelen mehriban enelerimizin, kävelerimizin, kadimi deyip desurlarımızı giyinden açık görkediyen, milli yörürgülerimizi dağaralandıryan, folklor görkezme çıkışlarından tayarlayan gepleşimide başlayat. Mehriban doğumlar şugun paytahtımızın acayip kuncuğunu yerleşen Bağıt yolu toy mekanına yurdumuzun 5 vilayetinden gelen dilleri senali, törümüzün görkü, kadimi deyiplerini, desturlarımızı qoğ bilgen, häzirki özüp gelen yaş nesillerimize görüllü olup, bizim kadimi milli folklor sunğutumuzu, milli aýratynyklarymyzy, toýlarymyzy ýerine ýetirýän edim galynlarymyzy, adatlarymyzy ýetirip yaş nesillerimize öwrediýän mehriban käwelerimizin gatnaşmagyna folklor görkezme çıkışlar uluşatlyk şowkun davara bilen bellenip geçilýär. Bizim size şu pursatda miras teleýilimiň döredijlik topary bilen geçirilýän folklor görkezme çıkışlarynyň ajaýyp folklor çıkışlary şeýleki mehriban käwelerimizin ýürek arzuwlaryny size ýetirer. Onuň mehribanlar miras teleýilimiň bilen bile galyn. An gelinler teketli gün bağdacığımı sallançağa salalım. Ya bismillah. Gülün çatı gül bana, ayın parçası bala. Ulalan son bolarsın, yiğidin gerçeği bala. Ulalan son bolarsın, yiğidin gerçeği bala. Kurtökçesi egnine, tiyirme kuşok biline. Ulolsun balacığım, koşulsun öz iline. Şerin canu ten bala, ömrüne ay gün bala. Bu bağıtı yar elimin, gülgün çası sen bala. Bu bağıtı yar elimin, gülgün çası sen bala. Yasil berik pasinda ata theyning dosinda away diking balama kapizan galaydan therpin daraydan Atorvasın arvaptan köynek
Esindir vaptan yola zığın imisten atqa zığın kimisten otursa hanamın der tursa day hanamın der atlanıp ava gitti güçlü pervanamın der hu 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 hu. Dağda birce renk gördüm, öz balamla görüşüm. Allah'ın Allah'ın albitere, nar ağacına gül biter. 3 yaşına barana sayrap durana dil biter. Allah'ın Allah'ın ay seni, Allah'layna men seni. Bağlarımda biten o badam kuzima, dağlarımda bişen o hurmam kuzima. Bahtiyar dövrünün gülü kuzima, tücü uklap yatsının şirin kuzima. Allahlar olsun o Koyların mengdetin çınara kuzim, yüzlerin mengdetin inara kuzim. Uluğlu bahtiyar diyarımızda, ilhalar zorugul bolgun sen kuzim. Allahlar olsun o bağlarımda açılan gülsün sen kuzim, güllerimden dürene balsın sen kuzim. Arkada ferdarlı diyarımızda, akbal tayar bolup yaşağın kuzim. Allahlar olsun o hiyagi.
uyatıpdır uyandırman balani yanca uka gidipdir Allahu menin balam ümeli yakacı dumeli hemmeler balami söymeli Allah balam Allahu Mehriban doğanlar medeniyetimizin, sungatimizin davaralan, yan tarpalan, yan pursatlaryny, milli medeniyetimizi, kadimi däp desurlarymyzy, edim gylymlarymyzy özüne jemlegen, yurdumyzyň welayatlaryndan gelen mehriban käbelerimiz bir gere jemleýän gepleşigimiziň şu ýerine söhbetimi Ahal welaýatynyň birleşen ahal orçy enelerimizin adyndan ýürek arzuwlaryny beýan etmek üçin Ahal welayatyndan medeniyet işgäri Awadan Gözel Bayramowa bilen dowam edýär. Sağ bolun. Inha bugün yurdumyzyň 5 welaýatynyň folklorçy eneleriniň atnaşmagyna Surnota Sarpan maratly folklor görkezme çykyşlar görkezilýär. Inha bizim Ahal welaýatynyň birleşen däp desturlary gowy bilýän folklorçy enelerimiz bilen özümiziň folklor çykyşlarymyzy getirdik. Türkmeniň öňden gelýän däp desturlaryny, edim gylymlaryny dünýä ýüzüne ýaymaga uly itergi berýän medeniyetimizi we sungatymyzy dünýä ýüzüne ýaýýan Gahrman arka dağly gahrman terdarymyza ene yüregimizden köp sağ bolsunlar aýdýan. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağly gahrman terdarymyzyň janlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun, mertebeler belent bolsun.
Bäxim paýka zamanı magtum olup Praga ýylyna, akyllar şahyrymyzyň 300 ýyllyk bayramyna uly taýýarlyk görülýän pursatlaryna mehriban doganlar, akyllar şahyrymyz magtum olup Pragaýynyň bir süprada taýýar kılynsa aşlar götürler. Oluk baly türkmeniň diýişi ýaly bugun 5 vilayet, 5 dogan ýaly 5 vilayetden mehriban käbelerimiz ýurdumyzyň däp desturlaryny, milli gymmatlyklaryny uly şatlyk şowkun bilen dawarlandyrýarlar. Inha men ýanymda ýürek arzularyny beýan etmek üçin Balkan vilayetinden gelen Summar halk folklor topary, şeýle hem Akçayar halk folklor topornyň agdalary mehriban käbelerimiz var, mehriban enelerimiz var. Mehriban enelerimiz hoş gördük birek-biregi. Men söhbetimi ilki bilen Summar halk folklor topornyň çeperi ýolbaşçysy Ogul Sapar Weliýewa berýär. Sağ olun. Doğda asmanyň zöhresi için aşığı döwran bugun açyldy demin läleti uşbu dünýä Reyhan bugun ýurdumyzyň 5 vilayetinden gelen denallarymyzyň aktaşly enelerimizin arasyna ene mamalarymyzdan miras galan hak dörejçiliginiň gelin gyýlaryň şahyrany eserlerinden gelip çykan hak dörejçiniň dürli görnüşleri bilen çykyş etmäne geldik. Biz şeýle bir-birimiziň däp desturlaryny öwrendik. Biz enelere hormat goýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağlı Gahrman serdarymyza köp sağ bolsunlar aýdýar. Goýolaryň jarlar sağ bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Köp sağ bolun Ogul Sapar gelneje. Arzularyňyz hasyl bolsun elmidama türkmen diýarymyzda toýlanýan toy bayramlarymyzda folklor çykyşlaryňyz bilen çykyş edip halkymyzy Gahrman arka dağlı Gahrman serdarymyzy begendirip duruň. Şöhratı şani, ulansa himmenin savvalar çani, arka dağımızın aydışı yani, mün derdin dermani, bolan üderlik. Gellik biz, yeniler olup, gellik biz, demlenmedik, çaynettik,
başlayın. Yok, bilmediniz. He, şeyle mi? Qıyıt maşgalan bolmaly. 7 sany enesi. Şunu bilip koymalı. Olon biri yengeti. Bir de aydıp durmalı. Beyle bolsa yengecan, sözümüzü alsana. Bizim işe başlayacak, sizem cevap versene. Dururin kızlar, ilk yengeler başlasın.
Saçıp elimi bahar yelli yar yelli ulun çalar bulatı diyar yelli Zan
Akıllar şahirimiz Maktumul Pırağı, teki yomut göklen yadır alili, bir döwleti gulluk etsek beşimiz deyip şığırlarına bellek geçişeli. Mehriban doğanlar bugün yurdumuzun 5 vilayetinden, Ahal vilayetinden, Balkan vilayetinden, Daşoğlu vilayetinden, Levak vilayetinden, Marı vilayetinden gelen mehriban käbelerimiz şu yerde özlerinin yürek buysançlarını, acayip arzularını halkımıza getiriyorlar. Hem kadimi deyip desturlardan sökü daçan, milli kımmatlıklarımızı yayvanlandıryan folklor çıkışlarını size getiriyorlar. Mehriban doğanlar biz miras telelmi size getiriyen folklor görkezme çıkışlarından tayarlayan gepleşimizi Daşoğlu vilayetinden gelen mehriban enelerimizin, mehriban käbelerimizin yürek buysançlar bilen dowam edýär. Men ýanymda Daşoğlu vilayetinden medeniyet işgäri mehriban käbemiz Oğulcan Babaýew bar. Hoş gördük birek-biregi. Toyu gutlap geldik biz. Daşoğlu'nun iyilinden, mehirli salam tile enelerin dilinden. Berkerar devletimizin täze ýamynyň galkynşy döwrüne. Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arka Dağymyzyň dowamatyny dowam etdirýän Arka Dağly Gahraman serdarymyzyň saýasynda Pekin Paýkas ummany Maktumul Pırağı ýylynyň her bir güni toýdur bayramlara, şatlyk şowgullary, şarly wakalary betlenýär. Ine bugün ýylymyz abat. Defter hanımda dolu näzdigmat. Geçilip pek kalbimizden sagabat, bu ajap çağlar, bu ajap bayramçılıklar Arka Dağlı Gahraman serdarymyzyň saýasynda bolup dur. Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arka Dağymyz halk dörüdüjiligi, milli uruhyň altyn hazinasydyr diýip bellep geçýär. Ha bunun bolsa biziň milli däp desturlarymyzy, milli gymmatlyklarymy dünýä ýaýan bizim 5 vilayetimizden gelen mehriban enelerimiz bolup her vilayetimizde bolýan däp desturlarymyzy çykyşlarymyzyň üstü bilen getirýär. Özümiziň Daşoğlu vilayetynyň ähli etraplaryna milli däp desturlarymyzy, milli gymmatlyklarymy şu çykyşlarymyzda halk köpçiligine getirýär. Bize şunýaly bagtyar zamanada ene mamalarymyz görüm görüldi. Kesbikär biziň üçin ýörelige diýip şu ene mamalarymyzdan gelýän hudelerimizi, lälelerimizi, monçygatlarymyzy joşup döwre gurap, aýdym-aýdyp şunýal ajaýyp mümkinçilikler döredýän. Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arka Dağymyzda, Arka Dağly Gahraman serdarymyzy köp-köp tawalsyna aýdýaryn. Goý Gahraman Arka Dağymyzyň, Arka Dağly Gahraman serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri rawana ýollarda, rawaşlyklara betlensin. Bayramlara, toýlarymyz roşdunlyp, yüreklerimiz joşup ady eleme dolun ösüşini dünýä görýän, toýlary bagşy odolly sözleri aýdym dessaly diýip, şu Daşoğlu'ň mehriban eneleri bolup, yüreklerimiz joşup dildi dessan bolup, bir nama aýdar boldyk. Gör wak näme diýer kadyp, joşalyň, şatlanalyň, joşalyň. Bagtyarlyk döwründe aýdym-aýdyp joşalyň. Arka Dağyň anamy bizi bagta getirdi. Dowam bolup, täze döwre getirdi. Döwre can döwre. Şatlanalyň, ýaynalyň, döwre gurap oýnalyň. Şatlanalyň, ýaynalyň, döwre gurap oýnalyň. Bayramlara, toýlary ulaşdy. Köpke sağolun Oğulcan käbemiz, mehriban enemiz, arzularymyz hasy bolsun. Dogrudan Gahraman Arka Dağymyzyň, Arka Dağly Gahraman serdarymyzyň şeýle ajaýyp gurup beren oğudan ýurduna, ähli enelerin ýüregine şatlyk bar, ýakyn bar, oğudan duýgular, oğudan arzular gaýnap joşýar. Ilhamyzy joşgyny bolsun. Toy bayramlarymyzda oğudan aýdym saatlaryňyz bilen, joşgyny dessanlaryňyz bilen, oğudan arzularyňyz bilen ähli halkymyzy Gahraman Arka Dağymyzy, Arka Dağly Gahraman serdarymyzy begenler oturup köp sağolun toylarda görüşelim. Sağ olun. Başı ödür başı, koyu başı iyilertirden qoşulukda, ikinin ara giysikte gelin qızların, yaş juan yigitlerin, ulu kiçik hemmelerin yığınaşyan yeri olupdur. Su başı kimin ne üçün, kimin iyili görünmäge, kimin iyili görmäge gelýän yeri olupdur. Ene mamalarymyz, gelin qızlarymyz bu haditler barada bir näçe aýdymlardyr, gazallar döredipdirler. Bizem şol kadimi aydımların birini size aydıp bereli. Benim kömrüm bayağı
bir yaxşı. Kahraman arka dağımıdın dövüt kalamının altından çıkan ene taqdim mukaddiyetliğe taqdimatı kitabı tutuşluğunu bizim her birimiz için edip insan olan ene bağışlanıp ene bağış edilen dövrün destanıdır. Hormatly arkadağımız bu kitabına Mehriban enelerimizin kadir kımmatını, mehir muhabbetini, öy ocağın yaraşığı, durmuşun gözbaşlığını kitap, enelerimizin koyunun bağı eremdigini, sözlerinin keremdigini aydıp, her bir insanın yüreğinden yol salyar. Enelerin öğüt ündevleri, hudileri, dünyamızda saz, seslerimizi ovaz, yüreklerde kıssa, dillerde destan olup yanlanıyar. Enelerim yüreği toy tutar bugün, arkada ılsamna kanatlı yürün. Bu beyip mertebe bu güç buldum, ene tağdim muhaddetliğe tağdim. Cennet dağının aslında yerlen, Tanrı eneleri korusun yerine.
bugün folklor sungatyny, folklor sungatyny o bilen käbelerinde, edelerinde uly hormat var, syla var. Gahman arkadağımyzyň arkadaly gahryman terdarmynyň saýasynda enelerimizin ýüregi buýsançdan nole. Hoş gördük birek-biregi. Lewap welaýatynyň medeniýet işgärimiz Owlkey Penjiwe var. Na görüşimiz ýalyşyryň biziň bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň her bir güni, her bir pursatlary biziň arkadagly gahryman terdarmyzyň saýasynda onuň taýsy tagallalaryny netijesinde diňe bir şatlyk şowhunly toy bayramly günlere beslenýär. Elbetde biziň her bir toýlarymyzyň sakatynda Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagly gahryman terdarmyz dur. Bizim eneleriň adyndan şu şatlykly toýly günde Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagly gahryman terdarmyza özümiziň köp sag bolsunymy aýtýas. Gahryman arkadagly gahryman terdarmyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli alyp barýan ähli tutumly işleri diňe rowaşlyklara beslensin. Hayır,
Keceveni kelinin ovasını uğradalıyım. Yoksam giyeceğim alırız. Salın keceve yürüyüşü. Keceve geliyor hüngürde, kıygırığı dük dük. Yengeler geliyor hüngürde, kıygırığı dük dük. Yanında yengesi bilen kıygırığı dük dük. Yarın geliyor sağdan atıp kıygırığı dük dük. Kıygırığı dük dük ha, kıygırığı dük dük. Kıygırığı dük dük ha, kıygırığı dük dük. Kelin olacak kıydımız kecevenin geliyorundan bir haber ağlaymasın. Hanımda duyduralım. Kıyıkhana, kıyıkhana, keceven geliyor iftana. Kıyıkhana, kıyıkhana, pokta yapış kuldana. Şaylanı otur kıyıkhana, kurşunu otur kıyıkhana. Şaylanı otur kıyıkhana, kurşunu otur kıyıkhana. Yoksa da gece babası yol olur biliyor mu ka? Hani göreli? Yol verdin ha yol verdin. Ağam oğlu yol verdin. Vakti elpen var 10 derdin. Türme olsak yol verdin. Kudularım oyuna yetip geldik. Alacak kıydımız Haysöy'deki. Yengesi Haysöy'deki. Ağöyde misin yenge? Böyüde misin yenge? Sağ dolda mısın yenge? Sol dolda mısın yenge? Ne kaldasınız yenge? Ağöyde yengeler. Böyüde hemmeler. Ağöyde yengeler. Böyüde hemmeler. Depreklerimiz dungurdadıp, gelinimizi sangırdadıp, öye getirendir. Gelin endiki toyun arzun edelim. Durdekim, durdalekim, bağından şeftalekim. Durdekim, durdalekim, bağından şeftalekim. Kudu olsan biz bilen kozun dolu şeftalekim. Şeftali gülüm ayda, endiki toy haysayda. Şeftaliyem gülüm ayda. Endiki toy haysayda. Endiki toyunum sehede alınındır. Anonda füyücülük olsun deyip, pürçükli kantı çalalım da dep çalmamızı besedeyelin. Yoksa täze gelin kelin dillice olurmuş. Pürçükli kanta, pürçükli kant, pürçükli kantı kim yiyecek? Pürçükli kanta, pürçükli kant, pürçükli kantı biz yiyecek. Hova hova biz yiyecek. Ya da täze kelmeyecek. Yok, oğlum bileni kelmeyecek. Tanrı yalkasın, toydan topukçu deyiptirler. Hem mağdada nesir etsin.
Ellige söýge beslenip duran elvan leçek geydireyin gıydıma. Aýbere diýerler. Anonda Maralzanyň radiolygyny alalyň-da. Hany gelin şeýdeliň. Radiolyny kim alar? Elbette. Radiolygyny almak mamasynyň paýyny düşýändir. Gelin mamasy. Baş üstüne bağlalarım. Leçek giymek, onun mertebesini saklamak mukaddestir. Inha bağlam, durmuş kurdun, perzen söydün, bahtiyar ene oldun. Ahtık görüp, öz käbäňi çoğluk söymek bahtına yetirdin. Şeýle bahta yeten enen, toy tutup, kıyzına elvan leçek giydirmek arzu hem borcudur. Bugün öz bahtlı käbäňiň elinden elvan leçek giymäge razıymyň kıyzım. Edip käbäm, sizin pek arzuwlaryňyz durmuşymy, giň dünýämi nur saçar. Elvan leçek bedäp dursa başymy, göwün guşum açyk asmana uçar. Han ogul hajat gelin, radiyl galyp berin enemiziň terpaýyny getireberi. Ana ha terpaýyňyz? Mamajan, terpaýyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Hemmäňize de şeýle toylar nesip etsin. Aýdanymyz gelsin. Gelin elvan yüpek leçegiň waspon edip aýdym aýdalyň. Maralzanyň sowgatlarynan bereliň. Waspon ýetirgen elvan leçegiň milliligi öz köküni ulandyr. Alça pilelerden inçelip bilen yüpekçiniň büyük ıslaty senindir. Alça pilelerden inçelip bilen yüpekçiniň büyük ıslaty senindir. Toylara giymek nesip etsin Maralcan. Anne diýersin terpaýyň. Olsun terpaýyň. Hemen nesip etsin toylara giy. Bahtly güller hatar durak kerbenin, yıllar sen ömrüňe ýene ýaş bolsun. Altyk çoğluk ýolugyma gowanyp, bahtiyar döwründe bakym nur saçdym. Altyk çoğluk ýolugyma gowanyp, bahtiyar döwründe bakym nur saçdym. Bahtiyar döwründe bakym nur saçdym. Elwan yüpek leçegiň akçy alkymyň buksun. Şeýdip leçek toy tutmak hemmäde nesip etsin. Mehriban Doğanlar Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň şeýle Türkmenistanyň telewiziýa we radio peşgler kinematografiýa barada dowlat komitetining miras tele ilminiň döretijlik topar bilen birlikde geçirilýän sunugatyma sarpa baratly ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan gelen folklor toparlaryny ençeme ýyllar bäri rahmet çeken gadymy edim gylymlary, adatlary, toýlarymyzda ýerine ýetirýän däp desturlary, ene mamalarymyzdan gelen däplerimizi gowy bilip, häzirki wagtda biziň özüp gelýän ýaş nesillerimizi görüllü bolup şolary öwretmekde uly işleri alyp barýan mehriban enelerimiz bileleşip folklor görkezme çykyşlaryny geçirýärler. Şeýlekem birek bilen pikir alyşyp saat söhbet ornaýarlar. Men indiki söhbetdeşim ýurdumyzyň Mara welaýatynyň Tagtawadyr Etrawynyň Medeniýet Merkeziniň Bagtyar käbeler folklor toparynyň mehriban käbeleri. Mehriban käbelerimiz hoş gördük birek. Ana bugün ähli welaýatdan gelen enelerimiz özleriň ýürek arzuwlaryny, buýsançlaryny beýan edýärler. Şeýlekem her welaýatyň özüne mahsus däp desturlaryny, folklor eserlerini üstü bilen şu ýerde çykyş edýärler. Biz söz nowatyny mehriban käbemiz, ýagny Mara welaýatynyň Tagtawadyr Etrawynyň Bagtyar käbeler folklor toparynyň şeper ýolbaşçysy Oğulnur Nowatowa bilen dowam edýär. Berkerar döwletiniň täze ýamyň galkyşyň döwründe türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadagly Gahrman Serdarymyň baş tutulygynda her bir günümiz toýdur bayramçylyklary şany teneler betlenýär. Ene şu bilen bir ajaýyp çärilen beri 5 welaýaty bir supra jemläp, şu 5 welaýatyň ählisiniň däp desurlaryny, edimliklaryny, aýdymlaryny, toy bayramçylyklardaky çykyş etýän pursatlaryny hemmämiz öz ýürek buýsanjymyzy şuňky dawarda beýan etdik. Bizem öz folklor çykyşymyzda biziň türkmen milletimize maksus bolan öz däp desurlarymyzy, gadymdan gelýän edimliklarymyzy öz çykyşymyzda biziň mukaddes saçağymyz barada, biziň owadan keçämiz barada, halymyz barada, şaýtepler barada çykyş etdik. Bu dawarda 5 welaýatynyň hemmetiniň öz däp desurlaryny gördük, öwrendik, pikir alışdyk. Mehriban eneler bilen. Şu pursatdan peýdalanyp mehriban enelere şular ýa mümkinçilik döredip beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman Serdarymyza
köp sağ bolsun aýtýar. Janlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri mydama rowaşlygy beslensin. Ajaýyp ýurdumyzda toýlar ulaşsyn. Köpke sağ bolun mehriban käbäme. Biziň hem janlarymyz sağ bolsun. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan watanymyzda geçirilen ähli toy bayramlarda özüňiziň aýdymy saatlaryňyz bilen halkymyzy begendirip durun. Köp sağ bolun toýlarda görüşelim. Hayhatım mani, martım ulu pırari, bu bahtiyar illerde yılın beyik sığari. Sunvatıma tarpa var, göğününde arka dağın ferdar bilin, akbata ruvan yolum. Daşavuz marvalkan, liab akal beş doğun, oyununda gül diyarın, barklı toy doğunun geyin. Mügay gören insana diyerler şeyhim pani, hani payengemedi, kutların gelin hani. Sadenem kıydımcan, üns verip meni dinle. Aydı verin enecan. Dünya mali, dünya mali, deyiptirler önküler. Yüngünden mukaddes taçak, dokattırlar eneler. Balam, taçak Türkmende, hormat koyup söyler. Mihman gelse öňüne ilki taçak koyular. İçinde petir pisne, dadıp görsen balyali. Bizim Türkmen taçağımız täze açılan gül yali. Barbalam şahine mihmanlara taçak yaz, toy pismesinden hüdret. Bor enecan. Ene hudu seni, öğreden inem. Şirin dillerimi sayradan inem. Sallançak bağından çekip giyceler, ediz perzentlerimi öğreden inem. Yaşımız uzak bolsun halipenem can. Sağ ol elinim, Allah yalkasın. Allah, Allah, Allahu, Allah, balam, Allahu, Allah'ı sana aydayım, Allah, balam, Allahu, Allahu. Menin balam yatıptır, kadarlı güle batıptır. Uyandırman balani, yanca uka gidiptir. Allahu, menin balam övmeli, ön yakacı dümeli, hemmeler balami söymeli, Allah balam Allahu. Alın duz dadın, öğrediktin ay coramın henglerin, birin kaytalatıp sözlerin, uzuklardan miras kalan mukamım, bugün doldurup dur dahu düzlerim. Arkadan atlar boşandı ya, yoluna veriler düşürdü ya. Hayat benim yollarıma, balam aman düşürdü ya. Hayat
Haydalima ağam gelir Valtirira Ellü täme takmagy, inge tapak tutmagy, öwredipden yeňejan, nepis teste çekmegi. Edip beren yeňemden, edip beren yeňem diýerler. Ha bollar. Yaşıl mavi ilgüzemi Buradan seylene can Ay gayralım gelince Gitti diyemeyene can Ay gayralım gelince Gitti diyemeyene can Benim gelecek yollarıma Kanlar yedirmene can Ağlaşları kaydımda Kanım diyemeyene can Ağlaşları kaydımda Kanım diyemeyene can Benim gelecek yollarıma Bana verdiğine can Madem başları kaydımda Yalan diyeverene can Madem başları kaydımda Yalan diyeverene can Yine canım, yine canım Mehribanım, yine canım Yandım diyeverene can Balam diyeverene can Halife yengemcan, yaşın uzak bolsun. Ha bolbardygyň, Allah siziň ähliňize müňaý görüp şeyhim pany bolmagy miýesser etsin. Sağ ol yengem. Yengecan, yadыңda bolsa, bir wagtlar elimiz süýt kädili hogiň sehra çykyp, yaz gününde al ilwan, gül ýygardyk desdeler, sagardyk dogor süýdün ak köpügini pesdeler. Ay şonda çopan ağamıza sesimi getirecek bolup aydım aydardıga. Vahe, senin kime sesini yetirecek boldur onu belliler. Oğlak kuduyu çolanda Kaçak geçeyim cır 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 Öğür seçil telki Geçek geçeyim cır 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 Gülgün geçeyim cır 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 Gülgün geçeyim cır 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 Tuvey koynum tuvey ho Yalpıl koynum tuvey ho Tuvey koynum tuvey ho Altın koynum tuvey ho Hamrak koynum sütlüdür Süydümden sargan bolar Peynir ımırgan bolar Yüğümden urgan bolar Dara girip sarasam Yüğü pek yalıdır Dokap sifat karasam Kelim keçe halıdır Behrem koynum tuvey ho Mahmal koynum tuvey ho Yadıňyzda bolsa, güllü keçe basan çağımız, enemiz özünün şerin ovazları bilen şeýle aydym aydardy. Tiger,
sueleme. Wa itin yaşlık yıllarıma dolanan yarı olaydım. Tanrıyan kasın. Şehir halifatan oldurmasa kâr iter. İne vaktinde men size öz bilýärlerimi öwretdim. Endi sizem kahraman arkadaşlarımızın kahraman serdarımızın sayesinde bakıp bahtiyarlığın boynunda biz öz halkımızın tuta bay medeni mirasına ulu hormat koymalıdır. Sebebi şeyli hormata münasip medeni miras dine bizde Türkmendedir. Yaştan inen yani yer çıktı mı sırdan böyle bilir bolsan bilir hali bilir bolsan bilir hali dinye bilge Türkmendedir. Taca boynum yunus geçiri keçetemine şavi dinletim tutar çavi dinletim tutar çavi dünyada Türkmendedir.
bayram günü toy günü kocalar tolkun yare arkada serdanım adın dünya yansal yare